Bäslenji jelese dersi Sunene Tirmiziden. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň mübarek gysgajyk köp manaly sözlerini Kitab-ı Zad-ı Talibinden öwrüp barýar. Geçenki jelesede, ýagny seşenbe gün Çarşenbe gije bolýar. Şo tada Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir mübarek sözi El-haýa şu'betun minel iman diýdi. Utanmaklyk, o ders geçdi, ýöne şoň hakynda bir izafa bir ýada bir diýjek zadym bar. El-haýa şu'betun minel iman. Utanmaklyk imandan bir şobe diýipdir. Şu utanmaklyk diýen bir zat bar adamzatda. Şu utanmaklyk eger aýrylsa, Ol adam dige her bir zada jüret etýär. Meselem şu wagt barahym hop. Sen biri meni görämasyn. O Hudaý gezek gala Hudaý görüp dur, Hudaý ýada düşenak görseň, ýa Hudaý Kerim, Hudaý Rahman diýip barahym ona başdan sowýarlar. Aý soram toba edarynda, bir zat edarynda. Allah Erhamur Rahimindir, özüni saklap bilmändir. Emma halka gezek galsa, şol adam näme etýär, çekilýär adyndan, abraýyndan, öz mugyýetyndan, jamada ertir gün körekençilige barmaly, gudaçylyga barmaly. Şondan çekinip-de adam zadyň günäden gaçmaklygy bar. Onsoň şo zat eger aradan ýitse, aradan gitse, diňe ol adamyň öňüne hiç bir zat geçip başarmaýar. Emma şol utançlyk aýrylmajak bolsa näme etmeli? Men gürrüňim şi zenanalaň üstüne. Zenana jemagatda bir haýa bar. Bir şerm bar. Bir utanç bar. Eger şoň perdesi ýyrtylsa, ýeni sen şyňa şek etme ke şol gyz, şol zenana we şol hanabada köpden köp günäkärçilik jaýynda çe besa şoň yzy lagzişhaýe hanabadegi we fahşa we munkerata barýar. Eger şu utanç aýrylsa. Utanç nämeden? Gadym biziň öz türkmenleriň arasynda biz öz gözümiz bilen gören zadymyz. Aňyrdan erki adam gelýärkä, erki adam gelýär diýip, çargydan etegräk basardylar, kenarrak sowlardylar. Biz Belüçistanda-da şony gördük. Aňyrdan sen gelýärsiň, zenana gelýär, sen gelýär diýýärsiň, dolanakan diwara bakyp durýar. Külden gözlän-ak. Ta sen geçmeseň geçen-ak. O sen şi ýokary bakada-da men bar, ajan sen gören şo baka gidemde-de, ola-da şu gürrüňi aýtýarlar. Ýagny zenanalarymyz gadym zamanda şu aňyrdan erkek gelýär diýip bir ätiýaç etmek diýýärler-de. Şondan bir çekinmeklik bardy. Şo çekinmeklik awwaldan hanabadaň wujudynda, terbiýesinde oglanga şo şol öwretmeklik gerek. Eger şo aradan gitse, Eger zenany jamaatymyz, gyz jamaatymyz, aýal jamaatymyz, aýaldogan jamaatymyz namährem bilen garşy-garşy rahatjak durup kepleşmekligi özüne ýol açsa, Pygamber Hudaýsysalamyň aýdany näme? En-naziru wel-menzur ileý, la'anallahu en-nazir wel-menzur ileý. Allah lanet etdi namähremi gözläp durany we gözlenip durany diýýär. Şu taýda Allahdan rahmaty gat bolýar. Allahdan mededi gat bolýar, Allanyň nefrini inýär, Allanyň lanaty inýär. Onsoň şo taýda näme bolýar? Pygamberimiz häki aýdan kefi, iki däne erkek zenana bir-biri bilen rahatjak otursa, bir otagda bolsa, halwat bolsa, üçlenjisi näme? Şeýtan diýipdir şo. Onsoň şol öz gyz-oglan-uşaklarymyzyň zadyň şol haýa diýen zada aýrylmasynlygyny eger isleýän bolsak, biz şu wagtdan oglan-uşagymyza şuny öwretmeli ki, zenana, gyzy bolsa her haýsy bolsun, erkek adam bilen şahba-şah bolup bir durup gürrüň etmesin. Erkek adam bilen rahat bolup-da gürrüň etmesin. Namähremiň gürrüňi. Gapyň yzyn, gapyň yzyndan gürrüň etme bolsa, poçta telefon, telefon bir wagtda gürrüň etme bolsa, poçta iPhone bir wagtda gürrüň etme bolsa, şo zatlary hanybada öwretmeklik gerek. Ki näme, mabada şyň yzy şol haýa diýen zat bar, şol aýrylmasynlyga, aýrylmaklygyna sebäp bolamasyn. Şol Hudaý tebarek we taala Kuranda maňa saňa zyna etme diýmäpdir, belki zyna ýakynlama diýipdir. Wa la takrabuz zina. Zyna ýakynlama diýýär. Zynaň başy nirden başlaýar? Nazratun, awwal bir nigahdan başlaýar. Soňram feselamun, salama barýar yzy. Soňram fekelamun, kepleşmäne barýar. Soňram femew'iden, karara barýar. Soňram yzy ol fähşa münkerata barýar. Allah Tagalaň Kuranda aýtýan zady, Ve la tekrabuz zina, zyna ýakynlama diýipdir. Ohm biz öz hanabadamyzy, öz gyzymyzy, öz aýalymyzy, öz aýallygymyzy eger biz zynadan alyp galjak bolsak, zyna diýlende nauzubilla, hetmin şol aňyr başy baran. Marahyň ameli fahşa ýadyňa düşmeli-dä. Belki Pygamber Hudaý salam näme diýýär? El aýnu tezni diýýär. Göz zyna etýär diýipdir. Gözüň zynasy näme? Namährem gözläp durmak. Gulak zyna etýär diýýär Pygamber Hudaý salam. Gulagyň zynasy näme? Namähremi rahat eşitmek, gürrüň etmeklik. Burun zyna etýär diýýär. Burnuň zynasy näme? Şonuň üstünden atyr gelýär, ys gelýär. Şony barahym şol rahat esleşmam edip, isläp durmaklyk. Şondan lezzet gelýär ynsanyň wujudyna. Şo suratynda dil, agyz zyna etýär, näpar namährem bilen kepleşmeklik, el zyna etýär, tutmaklyk bilen, aýak zyna etýär, şoňa garşy gitmeklik bilen, pes Hudaý tebarek we teala we la taqrabuz zina diýip, şu zatlary ki Hudaý te zyna ýakynlama diýip Pygamber sallam açyklapdyr, göz zyna etýär, gulak zyna etýär, agyz zyna etýär, burun zyna etýär, biziň hanawadlarymyz öz halaty atdy gezip ýärkä, musulmançylykda gezip ýärkä, diýanatda gezip ýärkä, şu ýaňky Hudaý Pygamber sallam aýdan zynalaryndan biz alyp saklamasak bara, Hiç şuňa şek etme ki şuň yzy bir gün o telekä-de barar. Sen şo jamada nagadar şatlyk känenligini, nagadar şu wagt fähşa känenligini, nagadar zyna känenligini. Effet-e pakdamany az tapmaklyk kyn bolugly. Şebesa jawan oglanlary ba. Ki hafez biz bagyşlaň ha bilan nisbet. Bir obaň adyny tutdy-da, öz obasyny aýtýar. Salym gyz tapmama kyn bolugly. Şu zatlar nireden başlady? Öten agşam maňa o Hajy aga Maheri bir tike film iberipdir. Instagram diýip bir bela döregli. Şonda tamam türkmeniň namysy küllen mara bir iftizah halatyny äkit çekdiripdirler. Ha, bir najur dehe bolan. O şol nirden döredi? Şu zatlar nirden başlady? Şu zatlaryň başlan ýeri şol awwal başdan salamdan başlady şu zatlar. Awwal şondan başlady. Bu awwal başdan da şu kemçilik kimiň üstünden boldy? Ulamalaryň üstünden boldy. Namährem bola bola palanjan diýip şeýdip salamlaşyp, şu şeýdip bara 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 näme etdiler? Perde-i haýany Biziň zenanalarymyzdan aýyrdylar ýani. Kim sebäp boldy? Ol ulamalar eke ylmyna amal etmeýän, Kuran dogry düşünmeýän, bela nisbet bar illa maşallah bar elhamdülillah raýat etýärler. Şolar sebäp boldy perde-i haýae zenanegi biziň zenanalarymyzdan aýrylsyn. O sen şu günki nagadarla bar, bu name tagsyr. Onuň ulakan tagsyr illa maşallah. Ony biduni perde heleýlere ders berýär. Rahatjak heleýleň arasynda girip çykyp dur. Heleýle şondan pul seçip dur. Ede ulakan tagsyr aman. Heleýiň elinde bir zat beren kişi bolup dur. Hatda Mowluthany diýip şu gün gördüm. Mowluthany diýip ulakan bir salon heleý erkekler girip çykyp dur. Aňyrda ulakan-ulakan tagsyryň oglanlary otyr. O şu zatlar bilen perdeýi haýany biziň aramyzdan aýyrdylar. O şu zatlar sebäp boldy, şu fähşa müňkeratyň yzy şyň açyldy. Hatada bir beýti farsy bar, eger ýadyma düşse näme diýýär? Serejuý şaýat gireften be bil, çopor şod ne şaýat gözeşten be fil. Hamana siz bilmän ýer tuwaryp görensiň ýa görüp görnärsiň, tuwy ýer tuwaranda pamyk tuwarýaň-da, bir şey pamykda kän pel tutulýar-da. Onsoň şo ýer tuwaryp durkaň birden-de etekden bir deşe akynynda geçmesi bar. Sen onsoň şoňa habardar bolup durmaly, geçdimi alakam bir pil ana güpbüledip oklasaň, şo tada galýar şo. Emma eger sen muň öňüne geçmeseň, geçip geçip soň açyldy, soň açylansoň bar sen özüň-de arkan çykyp ýatarsyň öňünde. Serejuý Şaýat gireften be bil, çopor şot, ne şaýat gözeşten be fil. Soran sen men jenaby filli sen öýde ýatyrsaň, oňa geçip bolmaýar. Sen şu kun biz jamaamyz şyňa şikar bolugly. Ha, şu bihaýaýa şikar bolugly. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem, El-haýa şubatun minel iman. Imanyň bir şobesi ki ynsan baran günäden galýar. We başy näme bolýar? Şu zyna ýakynlama diýlen zatlardan Allah tebarek we taala zyna ýakynlama diýipdir-da. Aý ýüregiň dogry bolsun falan bolsun diýip, o bilmeýärler ki bilmän gezip ýärler. Şo bilýärler-de şuny etmediler. Kuran ders berýärler. Ýol mysal ýerinde Kuran ders berýär aga. Bidun perde ders berýär. Aýtýarsyň, aý ýüregiň dogry bolsun. Hiç bir mezhepden, Kurandan, şerigatdan oňa delil ýok. Ýüregiň dogry bolsun. Şeýdip barahym biziň türkmen ilimiziň diýanatyny we şi iffete pak damenimizi we şu form barahym bir türkmen iki barahym öz namysyna zekat janyny berýän millet şeýdip barahym gynasakdy biziň diýanatymyz başyň hakyna harap boldy. El haýa şobetun minel. Şu taýdan hem bara oglan uşaklarymyzy zynadan saklaýly. Zynadan näme? Zyna çeşmeden saklaýly. Zenaýy güýçden saklaýly. Zenaýy biniden saklaýly. Ejaza bermäýli gyzymyz gulagy bilen zyna etsin. Ejaza bermesin gyzymyz bar ki gözi bilen zyna etsin. Ejaza bermäýli gyzymyz burny bilen zyna etsin. Ýene bir zat zyna etsin. Ertege şu zatdan göwne geçmeseň, Erteki gün sen barahym 16 ýaşasa, 18 ýaşasa, o soňram ony bir hiç unwan kontrol edip bolmaýar. O sen oglanlaryň hakynda şeýle. Sen wagty sen şu wagt öz öýündäki ýaşap gelen oglanyň wagty şo çykany bilen Ha, öz barahym doktor halasy bilen, daýzasynyň gyzy bilen, ämmesiniň gyzy bilen, hemsaýaň gyzy bilen, ýene biriniň gyzy bilen, sen wagty we Hudaý sen wala takrabuz zina, zyna ýakynlama diýip aýdan zadyny sen öz ogluňyň şaňkyna raýat etmeseň, sen hiç şuňa şek etme, seň oglanyň sätdese fesada çekiler. Sätdese zyna mubtala bolar. O sätdese da bihaýa şoň wujudyna girer. Ol oglan na 16 ýaşdan soňra näme? Oň wujudyna nefs galyp gelýär, şeýtan galyp gelýär, bir tebigy bir zat. Tebigy Hudaý Tagalaň ynsan wujudyna goýan zatlar bar. Sen sorap oňa wene näce geçjek? Sen näparyň sen oglan bar ahym soram sen diýeniňi etmeli we näparyň şo wagt Hudaýlykda ynsan bolmaly. Allah Tagala şony asan etsin. Şonuň şu taýdan Allah Tagaladan mähriban ýok bize. Aý beýdip ýaşap boljakmy? Gözüňe döneýin sen Beýdip ýaşap boljakmy diýip aýtýarsyň, sen eger şu zatlary etmeseň, erteki gün seň jamaň dargaýar, hanybadaň dargaýar. Sen şonça jamamyz şonça betbagtlyga mubtala bolan nirden geldi şu zatlar? Şu Hudaý Tagalaň wala taqrabuz zina diýen ýakynlama diýen zatlaryny biziň milletimiz küllen şuar berdiler. Ýüregiň dogry bolsun, ýüregiň dogry bolsun diýip sertaser haram etdik. Men ýadymda ýolma halýanda bir gün minusa minemde, o zamanda talyban men 16 17 ýaş. Ýani zenana her erkek tüm-tykyl minusyň içi. Şonuň içinde biri gygyrýar, kim gygyranyny bilýän, adyna çenli bilýän. Ýüregiň dogry bolsun diýýär-de. Heleli tüm-tykyl bolupdy. Ýöne ýüregiň dogry bolsun diýlen. Hajy aga haja gitdir maňa aýtdy, Hafiz bagyşla hadi. Mekgede sen niýe barýaň diýip Mekgede. O taýdan her erkek gaçyşýar-da çäre ýok beýle. Hafiz şu taýdan saklap bolanok diýip. Wagty Hudaý sen seň wujudyňda bir zady goýupdyr. O sen o taýda ýüregiň dogry bolsun diýmekden, ýagny şeýtanyň bir ulakam bir karibi. Hop, ýedilenji hadise baraýly. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mähriban tarin insan ummata aýdypdyr ki, El hamru jumma'ul isim. Arak diýipdir, hemme günäleri üýşürýän zat diýipdir. Rişeýe köp günäleň rişesi nämeden diýýär? Şi arakdan, şerapdan, hamr diýipdir. El hamr, hamr diýen zatlary aklyň örtýän zadyna diýilýär. Ýöne olar abyjow bolupdyr, seň aklyň örtsün, wiski bolup, seň aklyň örtsün, şerap bolup, seň aklyň örtsün, şoňa meňzeş bar hem bizdim bolup, seň aklyň örtsün, her bir zady gelen içip, aklyňy çaşyrjak bolsa, şoňa hamr diýilýär. Onsoň Pygamber sallam diýip, Kullu muskirin haramun. Her bir mes etýän zat haram diýipdir. Fakat araň gürrüň däl. Her bir mes etýän zat haram. Ony bäze jawan ogla sorýar-da näme diýýär? Ony diýýär, azajyk içseň näme diýýär? Indi ýarty liwan içseň näme diýýär? Pygamber sallam aýdypdyr, ylga näme? Kullu muskirin haram. Her bir mes etýän zat azy-da bir, käni-de bir haram. Çonki bar ahym ýaňky o dama-dama göl bolýar-da. Bir gordan başlana ahym o. Men şu wagtda mana bir adam ki sigary bolupdyr. Az bir adam bar men sigary bolaýyn diýip sigar çeksin. Bir pok, bir pok, bir pok bilen ahyrda hulasa bir narahaty bile getirsene, on alsana, mun alsana şeýdip gitýär. Telekeşde de şeýle. Hiç bir telekeşi ýokmy? Telekeş bolaýyn diýip men diýip. Öňde bir telekeş telekeşleň ýanyna baryp ýaňky adamy tirýek çekýän-de. Oňa bir gün zenanasy, gaýratly zenanasy baryp şol telekeçlere gyýyk-çyga salypdyr. Siz meň adymy telekeç etdiňiz, falan etdiňiz, betbagt etdiňiz. O 20 ýyl bäri tirek çekip beren näme diýen? Daýza men 20 ýyl bäri çekip ýän, men seni telekeç bolamok diýipdir diýýär. Seň adamyňa bir az ot ber telekeç çekip, telekeç boljakmy diýip aýtýar. Sen telekeç bolguly, telekeçlikden habary ýok. Oň şu taýdan şu zatlarda şu Dama-damadan başlaýar. Adaşdan başlaýar. Onsoň şo taýdan şonuň hakynda Hudaý tebarek we Kuranda näme diýipdir? Ýa eýýuhellezine amanu innemel hamru wal meýsir innemel hamru wal meýsiru Aýatyň yzy ýadyma gelmedi. Rijsun min ameliş şeýtan fejtenibuhu leallekum tuflihun Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar innemel hamr bişek arak şerap her bir zat ikisiň aklyň örtýär wel meýsir gumar rijsun min ameliş şeýtan bir pelit zat diýýär Hudaý Tagala. Şeýtanyň şeýtandan zat şi. Bir şeýtany zat şi. Şeýtandan şi fejtenibuhu şundan gaçyň diýipdir. Onsoň şu taýdan şoň ady-da bir, käni-de bir. Pygamber näme diýýär? El hamru jummaul isim. Arak, şerap diýenleri her bir zat ikisi mes etýän bolsa, şol küllen günäleň rişesi. Hemme günäleňi bäri çekip getirýär. Gadym Bersisaý Abid diýip bir Beni Israilde bir däne adam geçipdir. Çyndan abidmişdir. Çyndan ýäni bar hem Hudaýa ybadat guzar bendemişdir. Şeýtan-da hemişe ynsanyň yzynda, ol haçan adamy gümrah etjek bolsa, meger ony ýekeje bir ýol bar, Hudaýa sygynyp gezmeli. Otam bersisa kast etýär ýaňkyny gümrah etmeklige. Baryp muny adam şekilinde bolup, her surat bolup, muny gümrah etmeklige alada edip, muny zyna garşyny çagyrýar. Ýok men beýle bir aýdyp biljekkä diýipdi. Weswese etýär, ýok men seni atyp gaçyrjak. Soňram adam öldürmeklige weswese etýär. O beýle etdi, bu saňa falan etdi, bu saňa şeýtdi, wur şuny öldür, falan et. Ýok, men adam öldürip başarjak. Onda sen diýýär, arak iç diýýär. Sen arak iç, galanyň işi ýagşy. We her surat şoňa weswese edip, arak berýär şoňa. Mes etýän zat berýär. Baryp arak içýär, içilýän ýerden. Oşa taýdan aňyrdan Malahym başga bir adam öňünden çykýar. Gorkdy Malahym mesligini bilmän öldüripdir. Oşa suratynda Malahym şoň zenanysy bilen soram nauzubilla zyna edipdir. O bir meşruby alkoli, bir arak näme? Hemme günäler üýşürişdi zada. Onsoň şo taýdan şuň hakynda jawan oglanlar zatlar alynmaly däl. Wagan men bir gün öýüme bir mysal indi ir wagtlar näçe jawan oglany çagyrdym. Onsoň ona Gadym şerbetler bar. Şu şerbetler iki suwa guýarlar ahym, şimýaýy. Şonuň täze çykyp beren wagtlary. Oňa Türkiýeden gelýärdi. Iranda ýokdy zatlar. Bir sarja, portugali, beter gawy. Onsoň ol şu suratynda öýe çagyrdy ola şolar bir näçe jawan oglan. O şol şerbetden berdim. Onsoň o diýýärdi Hafyz biz diýýär bihut özümizi nabut edip dursak diýýär şony içip. Biz näme içip gezip ýörüs biz diýýär. Ýagyn bir aňkyp barýan zat şo. Bir porsyp barýan şu arak diýen zatlary. Bir men bärkene berse daýlama baramda toýçulyk o wagtda men bile basda edýär taryban aý şi 16 17 ýaş. Şonda men girdim içerik bir otyrlar. Arak içjekdi, arak içjek, arak içeýli, arak içeýli. Men jaňda näme ka şuňa diýdim men. Gözleýin işte näme diýip. Oňam bula guýup berdiler bir-birine şeýle, orta nar bar, otam bar saňa diýsem bar ahym ýaňky ap miwe bar, bir zat bar. Oňam ýegen maňa-da diýip guýup berdi ýaňky. Oňa şeýle käse şeýle ysgadym, aňkyp barýa, atyň tüýdüginden porsal. Eý, ýok etmeli diýdim men. Yz ýana bile içdiler ogla, içýä, burun tutup içýä, ýöne şoň porsallygyndan taýa agzyny ýakynladyp bilenok. Nädip şol akyly üýtgäpdir-ha, näme şo? Om içýär, om uýanda bar, ýüregine ýakyp barýarmy onuň? Ondan ap iýip içýär, ap nar içýär, bir zat içýär. Yzýany mes boldy, duran nar alakany güpbüledip öňdäkini dogry gözüniň üstüne urdy. Gözi şeýle gyýyk-çyýyk menä sag bal çykyp gaýtdym içinden. Ahyr agybatç. Hemişe akylly adam etmeli işmiş. E baga nagadar içgile bar. Halaljak. Hudaý talam bir janyňa nuş etjek. Gawdan gaw nuş edenler bar diýende. Ýöne adam näme? Akla garyp. Nämä garyp? Palany garyp, nämä garyp? Akla garyp diýipdir-de. Çyndan akla garyplyk şeý. Seniň hem dünýäňi, hem ahyratyňy zaýa etýän zat. Ol bir adamlar ýeke meşrubat zatlara adat bolýarlar. Olarda heýwanlaň sypaty döreýär diýýär, ýuwaş-ýuwaş heýwanlaň sypaty. Ahlaga gezek galsa, öňçäk arak içen adam ýolbars ýalak bolýar diýýär. O özi çüýşüp, zat edip, Öňçä şu içip başlanda gudrata gelip, damarlary çişip, zat edip, öňçäk diýýär, ýolbars ýalak bolýar diýýär. Onsoňam ýuwaş-ýuwaş diýýär, soň aňry yzak edama beriberse, yzyndan malahym ýaňky häki ýalak bolýar diýýär, möjek ýalak bolýar diýýär. Gaharjaňlyk, ýyrtgujy, bir zat, urjak, ýykjak. Ondan aňrajyk barsa tilki ýalak bolýar. Ahyrda-da bir laşy bir zat bolup galýar ki, onda ne jamada bir heýsiýet galypdyr, ne hanbada bir abraý galypdyr, ne dost-ýaryň hakynda onuň hakynda bir etimady galypdyr. Onuň üçin hadi inşallah hemmede deýli, ha, öz oglan-uşagymyzy, zadymyzy şu din diýen hakynda agah etmeklik biziň ullakan wezipämiz. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.